Häzirki prezident Serdar Berdimuhammedowyň aýal dogany we öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gyzy Oguljahan Atabayewa Türkmenistanyň maglumat geňişligine ören çalt girdi. Bu ýagdaý onuň möhüm hökümet wezipesine bellenmäge taýýarlanýanlygy baradaky çaklamalary döretdi. Geçen hepde Orsetden, Hytaýdan, Eýrandan we Gazagstandan Türkmenistana baran onlarça daşary ýurtly mehman parahatçylyk we ynam ýyly çağalar üçin halkara çäreleri östürme atly konferensiýanyň şygarynyň fonunda surata düşdi. Surata düşenleriň arasynda kämillik ýaşyna ýetmedikleri ýokdy. Ýöne çağalar bardy, ýagny prezidentleriň çağalary. Olaryň arasynda Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň kömekçisi we gyzy Saida Mirziýoýewa. Suratyň ortasynda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň gyzy Oguljahan Atabayewa bardy. Kakasy de facto öz wezipesini ogluny gowşuran hem bolsa, ol işinden aýrylandan soň hem ykdyýarlyklaryny ýokary derejesini we türkmen halkynyň lideri arkadag tituluny saklap galdy. Halkara konferensiýa Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyndaky Arkadag şäherinde geçirildi we Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyndaky çağalara kömek bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň 4-nji ýyl dönümine gawatlandy. Oguljahan Atabayewa geçen ýylyň ahirinden bäri bu gaznanyň ýerine ýetiriji müdiri we vitse-prezidenti wezipesini ýerine ýetirip gelýär. Ýurtda öňkü prezidentiň gyzy we häzirki prezidentiň gyzy dogany hakynda soňky wagtda çenli azat bilinýärdi. Esasy üns Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýekiji ogly Serdara gönükdirilipdi. Serdaryň iki aýal dogany Oguljahan we Gülşan köpçülüge çykmandy. Aýallaryň ýaşy we karýerasy barada maglumat ýok. Oguljahan hakda bilinýän maglumat onuň öz adamsy Beýik Britaniýadaky Türkmen elçihanasynyň geňeşçisi Döwlet Atabayew bilen bilelikde Londonda ýaşandygy bilen çäklenipdi. Arkadag şäheriniň gurulşy başlanandan soň er aýal watanyna gaýdyp geldi we Berdimuhammedowyň giýewi medeniýeti habar berilýär şäheri östürmek boýunça proýektlere işçen gatnaşyp başlady. Oguljahan geçen ýylyň dekabrynda kakatynyň adyny götürýän fond üçin lukmançylyk amallary boýunça vitse-prezidenti wezipesine bellenýänçä kölegede galypdy. Şondan birnäçe gün soň prezident dogany oňa Arkadag medalyny gowşurypdy. Ýöne adatda türkmenler Atabayewanyň hakyky işçiligini diňe geçen aýdan bäri tinleýärler. Ol 22-nji martda Arkadagda aga jekmek dabaratyna gatnaşdy. 25-nji martda ol ýurduň premier ministriniň medeniýet boýunça orunbasary bilen duşuşdy. 28-nji martda çağalaryň saglygy we abadançylygy temasyndaky şol konferensiýany geçirdi. Bu wakalar berk döwlet gözegçiligi astyndaky telekanallar we gazetler tarapyndan giňden beýan edildi. Berdimuhammedow maşgalatyndan kimdir biri Türkmenistanda telewiziýada giňden görkezilip başlansa hem zat düşnüklüdür. Onuň ýakyn wagtda ýokary derejeli hökümet wezipelerinden birini eýlejekdigine şüphe ýok. Köp adam onuň ýakyn wagtda parlamentiň başlygy boljakdygyna garaşýar diýip Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Liwaply ýaşaýjy öz pikirini paýlaşdy. Oguljahan diňe bir resmi medeniýetde däl sosial ulgamlarda hem peýda bolup başlady. Ol hakda TikTok we Instagram ulgamlarynda hususan da häkimete ýakyn blogerler ýazýar we Atabayewanyň videolaryny paýlaşýar. Adamlar häzir bu videolara gorku sebäpli tesvir ýazýarlar. Hökümdaryň maşgalaty barada videonyň aşagyna erbet tesvir ýazmak yaramaz netijeleri berip biler diýip adynyň agdalmagyny islemedik. Mari şäheriniň ýaşaýjysy belledi. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panyer Atabayewanyň syýasy sahnada peýda bolmagy Gurbanguly Berdimuhammedowyň öz çağalarynyň ornuny berkitmäge finansiýanlygyny aňladyp biler diýip hasap edýär. Gurbanguly Berdimuhammedow öz maşgalatynyň oglunyň güýjüni berkitmäge finansiýar ýöne munyň patriarhal jemgyýetde nähili işlejekdigi şüpheli bolup galýar. Görürs diýip Panyer belledi. Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň tejribeleri prezidentleriň garyndaşlarynyň we gyýyzlarynyň karýera batgançagyndan çalt geçmek üçin elmydama gowy mümkinçilikleriň bardygyny görkezýär. Arkadagdaky konferensiýa baran Saida Mirziýoýewa bary ýogy 6 ýyl ozal siýasata giripdi we eýem haýran galdyryjy netije gazandy. Ol öz kakasy Özbekistanyň prezidentinden soň ýurduň ikinji möhüm resmi wezipesini eýleýär. Şavkat Mirziýoýewiň uly gyýdy köplençe resmi ýygnaklara gatnaşýar, daşary ýurt wekilleri bilen duşuşýar, ýurduň sebetlerine baryp görýär we daşary ýurtlarda Özbekistana wekilçilik edýär. Käbir adamlar 40 ýaşly Saidanyň kakasynyň miras düşeri boljakdygyny çaklaýar. Şeýle bolsa çaklamalaryň gadry ýok. Bir wagtlar Özbekistanyň ilkinji prezidenti Islom Karimowyň gyzy miras düşür diýilip atlandyrylýardy. Ol Ýewropada diplomatik gullugynda işläp uly täsire eýdi. Şeýle-de ol moda sergilerini geçirýärdi we Guguşa ady bilen aýdym aýdýardy. Ýöne soňa
şowlu bolmady. Ilki bilen Gulnara Karimowa kakatynyň gaharyny getirdi we ol diýrike ýazgyryldy. Ilkinji prezident ölenden soň onuň gyzy türmäge düşdi. Kazakstanda hem ilkinji prezident Nursultan Nazarbayewiň miras düşeri hökmünde onuň uly gyzy Dariga hasaplanýardy. Ol ýokary wezipelerde işledi, premier ministriň ornbasary we deputat boldy. 2019-njy ýylda kakasy 30 ýyl töweregi ýurdy dolandyrandan soň işinden aýrylan güni Dariga Nazarbayewa mejlisiň ýokary köýüniň başlygy boldy. Bu wezipe ýurtda wajyplygy boýunça ikinji orunda durýar. Prezidentiň işten aýrylan ýa-da aradan çykan halatynda onuň ygtyýarlygy senatyň başlygyna geçer. Bu mehanizm 2019-njy ýylda Nazarbayew bu wezipeni Kasym-Jomart Tokayewa tapşyranda synagdan geçirilipdi. Şeýle-de bolsa 2020-njy ýylda Tokayew Dariga Nazarbayewanyň parlament ygtyýarlyklaryny ýatyrdy. Ol senatyň başlygy wezipesini ýetirdi. Kyrgyzstanda ilkinji prezident Askar Akayewiň siýasatyndan we garyndaşparazlykdan nägilelik 2005-nji ýyldaky çygildem revolýusiýasyna sebäp boldy. Müňlerçe adam köçelere çykdy we Akayew maşgalaty bilen ortaya gaçdy. Täjikistanda 31 ýyl bäri ýurdy dolandyrýan prezident Emomali Rahmonyň maşgalaty uly. Onuň 2 ogly we 7 gyzy bar. Prezidentiň 3 çagatyny döwlet resmiýetleri diýip atlandyryp bolýar. Ilki bilen Duşenbäniň häkimi we mejlisiň ýokarky palatasynyň başlygy Rustam Emomali Täjikistanda kakasynyň miras düşeri hasaplanýar. Rahmonyň iň meşhur gyzy 47 ýaşly Ozodo Rahmon, ol Täjikistanyň Birleşen Ştatlardaky ilçihanasynda Duşenbede Daşary işler ministrliginiň düzüminde işledi we 2016-njy ýyldan bäri kakasynyň administrasiýasyna ýol başçylyk edýär. Türkmenistanda Oljahan Atabayewanyň köpçüligi hödürlenmegi jins deňligini görkezmäge gönükdirilen hökümet kampaniýasynyň bir bölegi bolup bilir diýen pikirleri döretdi. Onuň giňişliň maglumat kampaniýasyna garamazdan ýurtda aýallaryň ýagdaýy hakykatdan hem göz gyny bolup galýar. Prezidentleriň gyzlarynyň we garyndaşlarynyň uly karýerasyna garamazdan beýleki sewit ýurtlary hem gender deňliginden uzakda galýar. Şweýçarda ýerleşen Merkezi Aýda bilen raýdaşlyk guramasy ýurtlaryň 5-sinde hem aýallaryň erkekler bilen deň hukuklarynyň ýokdugyny we denanlaryň durmuşynyň köp ugurlarynda öz başta karar etmek mümkinçiliginden mahrum edilýänligini belliýär.